Германия Федератив Республикасынан gelen mehmanımız. Hazır tanışıp olayat. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Я приехал из города Гамбурга, Германии. Я представляю транспортные компании МТС, а также транспортные компании АЛС в Дубае. Во-первых, большое спасибо правительству Туркменистана, что нас пригласили, особенно уважаемого президента, за такой большой организации, этот очень большой форум. Я на форуме буду выступать, и как раз тема моего выступления – это инвестиции в Туркменистане как стабильного государства и надежного партнера. Мы с Туркменистаном работаем уже больше 20 лет. Мы перевозим грузы из Европы, из Азии, из Китая, из Дубая, из других точек мира. Туркменистан – это очень развивающий и очень надежный партнер. Мы рады этой встрече. Сегодня-завтра будем на форуме об этом говорить. Так что вам большое спасибо, что предоставили такую возможность. И да, я желаю Туркменистану дальнейших успехов и всех благ. Hormatly vatandaşlar, men yanımda Link Branch kompaniyasının vekili hazır özlerinin işleri hakkında, işler doğrusunu size gururlar. Hi, nice to meet you. Very pleasure to join this ITTC in Turkmenistan. So Link Bridge, actually we are doing the Turkmenistan Airlines cargo agent in UAE, in Dubai. So we are looking forward to be growing better and trying to do much more for the Turkmenistan Airlines and for the Turkmenistan economies. Tomaşaçılar, men yanımda Igor Zakharov, elbette hazır özünün alp baryan işler doğrusunu bize gururlar. Здравствуйте. Здравствуйте. Директор представительства Туркменистана Российского морского регистра судоходства. Наше классификационное общество организовано в 1913 году. Мы проводим классификацию судов. Также у Российского морского регистра судоходства имеется признание от многих морских администраций, на основании которого мы проводим освидетельствование с целью соответствия международных конвенций и кодексов. Также Российский морской регистр судоходства выполняет, вернее, рассматривает и одабривает техническую документацию, проводит освидетельствование с целью признания изготовителей и также испытательных лабораторий. Hormatly Türkmen Portal web-saytynyň agdalary, men yanymda Türkiýe Respublikasynyň Trikal kompaniyasının direktori Mustafa Bayraktar. Hoş olayat. Merhabalar. Selam. 2016 yılından beri Türkmenistan'la biz faaliyet gösteriyoruz. Birçok farklı ülkede de çalışıyoruz. Lojistik firmasıyız. Aynı zamanda Türkmenistan'dan birçok ürün alımı yapıyoruz. Bu seneki fuarı da çok beğendik. Aşgabat bu gelişimizde çok daha güzel olmuş, çok güzelleşmiş. Fuar çok güzel, çok başarılı olmuş. Çok teşekkür ediyoruz.
Elbette bu serge Türkmen Deniz Derya Yolları Agentliğinin hünärmenleri gatnaşýar. Häzir men ýanymda baş hünärmen elbette özleriniň alyp barýan işleri dogrusyny hemmemize gurrun berer. Salam. Salam. Her kodda Deniz Tevda Flota Paýdarlar Jemgyýetimizin internet web sahypasynda Türkmenbaşy Baku aralygynda ýolbaşçylary bilet satyn almak mümkinçilikleri bar. Bilet bronirlemek bölüminde ilk başta uğrumy saýlaýar Türkmenbaşy Baku ýa-da Baku Türkmenbaşy uğry. Soňra gitjek ýol üçin adam sany 1 we 2 öňe wasýat. Inniki ikinji sahypada bolsa dakyly bölümini saýlap ýol sany öňe. Ondan soň ikinji bölümde bolsa öz belgilerimi, informasiýalarymyzy gerekli bölümçede giýirdip online töle arkaly kartymy biriktirmek bilen biletlere bronirlap bilýär. Bundan başga da häzirki wagtda paron gemleriň gelýän we gitýän wagtynyň rejetini bilmek üçin gatnaw boýunça bildiriş girip registrasiýa edip parondan gelýän wagtyny bilerdiňiz. Ol telefonuňa SMS arkaly bildiriş gelir. Arkadagy tedamyda we milli liderimiz bolan arkadagymyda köp sag bolsun aýtýar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Köp sag bolun. Bilen size işiňizde üstünlük arzuw edýär. Halkara serge Türkmen Howa Ýolları Agentligiň gatnaşýar. Men ýanymda uçur belet Nämi we Biýcan. Biýcan sizi bu sergede hoş gördük. Özüňiziň alyp barýan işleriňiz dogrusyny bize we bizim tamaşaçylarymyza gurulmary aýtsaňyz. Bu halkara maslahatna halkara goramalarının yerli ve daşary ýurt döwlet hususy kompaniýalarynyň wekilleriniň 800 gowra gatnaşýar. Bize de bu sergede gatnaşmak meýser etdi. Şonky halkara sergede gatnaşan mehmanlary Türkmenistanyň aviakompaniýasynyň alyp barýan işi bilen tanışdyrmak, mehmanlar biziň işimize ýokary baha berdiler. Bizi ýaş hünärmenlere işimene, dahmet çekmene, kän mümkinçilikleri öğretip beren arkadagly serdarymyza özümdiň minnetdarlygymyzy bildirýäris. Janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Sag olun. Köp sag bol Biýcan. Bizim alyp barýan işiňizde uluslararly bilen ýar bolmagyny, ýolumyzyň hemişe ak bolmagyny tüýsürmeden arzuw edýär. Taala kasyn sizeden. Arkadagy Ferdamyň takip dagalarynyň paýtagtynyň Aşgabat şäherine halkara uluslararasy geçiligleri özara ara baglanşyk ötüş 2023 halkara maslahaty geçirilip durýan. Şu maslahaty hem Türkmen Demir ýolu agentliginiň tarapyndan raýatlamada halkymyza dünýä döwletlerine ýetirilýän hyzmatlar dogrusyny näserge gatnaşmany gelikine bugünkü sergede raýatlamada ýetirilýän ýeňillikler, ýagny sanylygy markaly elektron görüşde petek satyn almak mümkinçiligi, ondan daşary hem elýeter tarifleri, ondan daşary bir näçe döwletlerine ýetirilýän ýük tariflerini görkezilýär, ondan daşary hem ýük gatnawlar dogrusyny bir näçe sergiler usulen ýetirilýär, ondan daşary hem näme bugünkü halkara hyzmatdaşlygyny, uluslararasy geçiliglerini ornaşdyrmak, ondan daşary hem ýük gatnawlaryny amala aşyrmak, ýük gatnawynyň möçürini munamerekde artdyrmak dogrusyny şeýle hem deňize çykalyp bolýan döwletler bilen deňize çykalyp bolmaýan döwletleriň hyzmatdaşlygy, ýagny deňiz gemleriniň usulen demir ýoly gelýän ýüklerini, ýa-ni Türkmenbaşy halkara deňiz portuna gelýän ýüklerini demir ýolyň usulen mundan aňryk we başga döwletlere ýetirmek, ondan daşary biziň goňşy döwletlerimizden gelýän ýükleri, ýa-ni deňiz gemleriniň usulen beýleki döwletlere ýetirmek ýaly ýük gatnawlary, uluslararasy geçiliglerini usulen ornaşdyrylýar. Elbetde şular ýaly giň mümkinçilikler, hyzmatlary raýatlamada halkymyza dünýä döwletleriniň guramalaryny kärhanalaryna hödürlenýär. Şu forma halkara derejesine geçilýän forma bir näçe döwletleriň kärhanalarynyň hünärmenleriň mehmançylykda, awraýly kärhanalaryň hünärmenleriň mehmançylykda elbetde bu hem näme Türkmenistan döwletimize hyzmatdaşlygy muny meýlekde artdyrmany, tejribe aşmany, muny meýlekde hyzmatdaşlygy, muny meýlekde berkmäge ösdürmäni ulug terbiýe berýär.